Şi göwredäki çagany diýipdir-da, aýyrmaklyk näforum diýipdir. Zenanyň göwresinde çaga galypdyr. Indi şony kä sekte jenin, şu oglany düşürýärle. Haçan düşürmeklige ejaza bar, haçan düşürmeklige ejaza ýok. Ejaza ýokluga bidunez uzr. Ejaza ýok düşürmeklige. Uzr diýerler näme, ýa nänesiniň jany hatarda, ýa şo oglanjyk heniz dört aý dolmapdyr, dükder, mutahassys dükderler, tebipler şo desgalar bilen görüp muň palan zadyna irat bar diýip, şonda düşürmeklige ejaza bar. Düşündirip bilýäňmi? Dört aý dolmadan öňünçe, dört aýdan soňram bolmaýar, dört aýda jan girýär-de. Dört aýdan öňünçe mutahassys tebipler, dükderler, hospitalda zatda gawadyp muny bolnisada bakýarlar, zat etýärler. Onsoň oglan diýýär, Fereş diýýär. Oglan palan irady bar diýýär-de. Şu dört aýdan bärde şoň ejazasy bar, ýa-da zenanaň jany hatara düşýär. Şon ýalak ýagda näme ejaza bar? Ýok, ondan bärde hamana oglan bolupdyr, iki aý bolanda ýene çaga galýar. Men oglan düşürjek, ejaza ýok. Näme? Ýa garyplykdan gorkup, ýa oglanyň kän diýip, ýa ýene bir zat diýip, bu zatlara hiç wagtda ejaza ýok düşürmeklige. Diňe şol ýaňky aýdan iki suratymda ejaza bar, ýa şol oglanyň jany dört aýdan öňünçä bir şeýle bir ýagdaýly bolýar, şonda ejaza bar, ýogsa şo näneň jany näme etýär? Hatar açýar, hamana ýedi aýda bolupdyr oglan. Bilýäňmi? Näne ölüp barýar, şuny aýyrmasaň öljek. Şon ýalak ýerlerde näme edilýär? Şu zatlara ejaza berilýär.